Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün Täze Türkmenistan'da tribunalyň döredilmegi baradaky ýygnaşygymyzy dowam edýäs. 3-nji ýygnaşygymyz. Täze Türkmenistan'da tribunal näme üçin döredilmeli diýip soraduk. Näme üçin döredilmeli? Şonuň sebäplerini ortağa çykarmak. Ýene şeýle sebäpler bar. Şo sebäpläm döredilmeli diýip pikir ortatdylar. Bu sebäpler ýeterli däl, döredilmese de bolar diýip aýdylmagy mümkin. Ýöne biz bu taýda edilen jenaýatlar, soň o jenaýatlaryň näme mana gelýändiginiň gurrunda edýäs. Bu ýygnaşygymyzda bir netije barmak nemesine bunun gidişini bilen karar veririz. Orta näme çykjak bolsa, edil näme çykjagyny bilemzok, ýöne näme bilen iş salşýandygymyza düşünýäs. Indi men size geçenki ýygnaşykdan elde edilen we soňam üstüne ýene de goşulan, bugünkü näme üçin goşulan maddalary okap berjek. Täze Türkmenistan'da tribunal döretmeň esas sebäpleri. 1. İnsanlygyň garşysyna edilen jenaýatlar sebäpli. Näil jenaýat? Genosidiň dürli görnüşlerini ulanyp Türkmenistanyň halkyny ýok etmäge synaşmak. 2. Raşizmi bilip ýa-da bilmän edilen hyzmat ýa-da hyzmatlar sebäpli. Olam näil hyzmat? Öz ýurtdaşlaryna raşizmiň peýdasy üçin genosidiň dürli görnüşlerini ulanyp Türkmenistanyň halkyny ýok etmäge synaşmak. 3. Ýokarda azalan maddalary guramaçylykly görnüşde alyp baranlygy sebäpli. Bide nähili işler guramaçylykly alyp barýarlar. Halka zulüm etmege, adam öldürmege, emeli päskelçilikler döretmege, terrorçylyk işler alyp barmagy, neşe serişdelerinin giňden ýaýradylmagy, reket etmege, halky sowatsızlaşdyrmagy, kanunyň daşyna çykmagy ýa-da gorku kultuny döretmege, halkyň guramaçylykly sürgün edilmegi, halky maglumat almakdan we bermekden mahrum etmegi, söz azatlygyndan mahrum etmegi, konslager maksatly döredilen hapishanalaryň bolmagy, suutsuz ýagdaýda insanlara ceza hükmünün berilmegi. İlleşler bu taýda yazıldy. Siz hem görüp bilýäňiz. Soň bir kinemeleri bir üstünde durup düşündürüp geçeýin. Reket sözü vardır. Bu taýda reket biriniň emlägini elinden almak. Misal üçin ýegenler o pelançanyň kärhanasyny elinden alypdyr, öýüni elinden alypdyr, ýene bir zatyny elinden alypdyr diýip ýa-da altynja del gelip o şey dipdir. İş yerini yapıpdyr. Ýa-da ýene şoňa benzeş zatlar, ýene bularyň hemmesi reket demesine girýändir. Soň halkyň sürgün edilmegi, guramaçylykly şekilde halkyň sürgün edilmegi meselesi var. Indi bu muňa bir gysga düşündürüş berel. Indi halk sürgün edilen wagtda näme sürgün diýilende aklyňyza şeýle bir zat gelýändir. Sowet döwründe Staliniň otlary, wagonlaryny doldurup adamlary Sibiriýa göçürmegi ýa-da bir zat aklyňyza gelýändir. Olan bir sürgün, ýani sürgünüň görnüşleri gatykändir. Görnüşlerini nerden bilýäs? Ortağa çykandan soň bilýäs. Ýene o ortağa çykdy. Türkmenistanyň şu wagt daşyna 2,5 milyon adamyň çykyp 2,5 milyonyň daşynda ýaşap ýörendigi çak edilýär. Tutuş dünýäde 2,5 milyon Türkmenistanyň watandaşy daşyna çykyp ýaşap ýör. Bu nädip boldy? Ýurtda hukuk, adalat, howpsuzlyk ýa-da gazanç şonuň ýaly ýagdaýlaryň howp astynda durmagy halkyň ýurdun daşyna çykmagyna
mecbur edýär. Bu zatlar bilinmän mi edilýär? Ýok, ine aýdyşymyza ýaly guramaçylykla alınıp barylýar. Her bir guramaçylykla alınıp barylýan iş bilinip edilýändir. O bilinmän guramaçylykla iş edilýän däldir. Sebäbi onuň bir plany düzülýär. Şonuň üçindir bilgeçlen edilýändigi. O şeýle ondan soň bu taýda başga düşünilmedik bir yer barmy ýokmy? Onu indi siz özüňiz emlet bilersiňiz. 5 minut wagt beriljekdir. O pikiriňizi arkaýyna aýdyň diýip, sebäbi geňişräk bir temalaryň üstünde durýar. Bu maddalar barada näme pikir edýäňiz? O dogry mudur? Üstüne goşmak isleýän maddalaryňyz barmydyr? Bu zatlar tribunallyk bir iş midir? Sonra şeýle. O söz ýeňiş kardeşimize bereýin. Hawarın, salam kardeşler. Ine ştaýda adam hukuklaryny elinden almak var. Hem de ýene de bir ýerine de suutsuz jerneme suutsuz basylmaklyklar bar. Dene ýaňy ýakyndaky bolan bir watan habarlaryna goýberildi. Näme edipdirler? Suw çilim çekipdirler bir gaty köp ýaş oglanlar hemmesi de ýygrym tanym men dogry sanap ýetişmedim köpre. Şolar hiç ýyly suw edilmeden halkyň gözüniň öňünde halky gorkuzmak üçin diňe suw çilim ýani bu taýlarda kalyan diýendirler. Ýa-da nargile diýilýär. Şonu çekendikleri üçin cezalandyrýarlar hem de halkyň öňüne çykaryp bunu ekrandan agladyp görkezýärler. Yani bu suw çilim hiç ýyly bir jenayet däl. Hiç ýyly. İnsanlyga garşy bir jenayet däl. Halkyň ösüşine garşy jenayet däl. Ya başga bir zatlarda da hiç ýyly bir jenayet däl, ýani bir kişisel bir iş, kişisel bir zat. Bunu topluma görkezmegiň geregi ýok. Yani yerinde çözüp bolýar, çözmeli meselesini. Aslında etmeli, degilmeli adam däl. Çünkü insanyň ýurtdaşyň öz erkinligi, bu zatlar beýleki ýurtlaryň hemme ýerlerinde bar. Yani erkin hereket edip bilýärler. Bizim Türkmenistanymyzda erkinligiň eýem hemme taraplaryň alındy. Bu ýurtda ýolda ulagla gidip barýarkan çilim çekmek bolanok, agdyň nasly bolanok, gara maşin bolanok, maşinyňa kliyonka elmetmek bolanok, o prezident ýene häkim ýene bir gelen wagty köçeler ýapylýar, köçeden geçmek bolanok, başga welaýatyň adamlar Aşgabatda maşiny bilen girmek bolanok, Aşgabatyň içinde başga welaýatyň adamlar gezmek bolanok, gezen ýerlerine tutsalar, propiskaň näme, nire oturdum diýip ýygnap pul alyp beýaşmada alyp aporna dykýarlar. Ýollarny geçmek bolanok, umumyň diňe bolanok da bolanok. Bu zatlaryň hemmesi de ýani halkyň dolu hukugyny elinden alyp nähil etme, ýani soýkrym diýilýär, näme bolýar? Genosit. Genosida bar ýarda hemme taraplaryn, ýani bir lemede gysmak, bir bukjanyň içine salmak maksat bilen edilýän işler, ýani şu bolanoklaryň hemmesi. Bu da ýörüýte edilýär, çünkü bütün döwlet möçberine edilýär. Şu zatlaram uygulayan taraplar ýa-da şunu kabul edýän, kabul edip iş ýüzüne geçirýän taraplar vardır, iş yerleri. Olaryň hemmejeti ýene şu zatlaryň edilenligi üçin jogapkar. Ine bilim meselesinde de şolar ýaly mektebe baranna, meselem çağa okuwa baranna öz başda hereket etmek bolanok, kellesi tahyýasyz barmak bolanok, gara köwüş, gara balak, gara kostyum, ak köýnök, gyýlar ýaşyl köýnök, gara köwüş, börük, iki tane bantygy bolmaly hökmany suratda. Yani belli bir nemäň içine, bukjanyň içine salmak üçin ýörüýte edilýär. Hemmesi de şu soýkyrymyň netijeleri bolup durýar. Yani kiçilere hem ullary jezalandyryp, kiçi nesilleri eýem şu wagtdan şo ýapa taýynlaýarlar, ekranyň öňüne çykaryp edýärler. Yani gidijek bir zat üçin häzir
şonu gören geçenki Vatan havarlarynyny gören çağalar, kiçi ýaşly çağalar. O suçilim çekipdirler eken. Bu da bir jenayatmy ýani? Gatly uly jenayat ýalaky bir zat edip çykarýarlar bunu. O da nirde çykarýarlar? Türkmenistanyň iň uly bir mediýasy bolan, iň uly bir habar berýän ferişdesi bolan Vatan habarlaryna çykarýarlar. Şu zatlaryň hemmeti de soýkyrymyň içine ertýän zatlary diýip hasaplaýan. Sözüm jemledim şu ýerde. O sözü Şöhrat kardeşimize berýän. Mene ýeňiş aýtandan käwdatda bolşok, ýagny elektron çirimlerim Türkmenistanda şu wagtky ýagdaýynda administrativ stadygy girýär. Jerime girýär. Onu töle 100 manat, 300 manat oturtdy. O hiç bir ýagdaýda onu telewizionyda mertebesini tapalar, zaýalar, onu masgar edip basmak bolar ýa-da ýok, şu wagt kanunlarynda da. Ondan da sonra Türkmenistanyň düýk kanununda ýa-da konstitusiýasynda Türkmenistanyň vatandaşı Türkmenistanyň akçaýanyň ähliýerinde İslam sowdasyna ýa İslam ýerinde ýaşar biler, İslam ýerinde sowda edilýär. Ýöne aşawatda şolar ýörany aşawatda aýra ýurtmy ýa başga bir döwletmi. Şu kanuna hiç doğru gerenok aýtýan zatlar. Aýdylýan beýlik maşynlarym vilayatda bolan aşgaty bolanok, olatlar hiç kanunda ýok. Hiç bir diňe buyruk boýunça geçýär. Hatta jaý aljak bolsaň, sowda ýerlerden aljak bolsaň, aşawatda hiç bir vilayatda hadym alyp bilenok. Ol hiç kanuna, düýp kanuna karşı gelýär, düýgünden. Şoňa tribunallarda bir görün etjekdi bir bilýär bolsak, Nürnberg tribunalynda ýeňizçiler tarapyndan faşist Germaniýa suda çekýärler. Ýani genosid boýunça uruş olanyny boýunça bizim ýagdaýymyz bolsa başgaçarak, ýani Türkmenistanyň öz halky, Türkmenistan öz halkyny bilen genosid Türkmenistanyň içinde bulary ne faratçyk, ne halk, ne goşun, ne insan hiç mi ýok. Şol sebäpden tribunalaň hökmen suratda açylmagy we şol ýa aýdylan punktlaryň baryny gözden tutup kanun boýunça jazalaryny bermekni talap etýärmi? Hökmen suratda. Sağ olun. Sözü Merdan kardeşimize berýän. Esenlikler yurttaşlar. Sesim eşitilemka internet bezler. Nawa. Demiş taýda bir belläp üstünden bas geçesim gelýän, bir bas üstünden durup geçesim gelýän tutulganalar, ýani o döndäpe biziň ýurdumyzyň iň aýdyňlarynyň, iň başarjan adamlarynyň ýok edilýän ýeri. Munyň indi kaptandan bunyň subutnamalary ýüze çykaryldy. Orta tarapyndan edilendigi, raşyzma hyzmat edýänligi. Indi şada ýene bir neme var, türme diýýär. Denallanmadyň mertebesi depelenýän bir türme var. Ýürite denallar üçin gurnulan. Bunyň subutnamalary var. Her bir içindäki giren denanyň mertebesi, arnamasy depelenýänligi barada. Şonu aýdyp geçen diýdim. Indi şada bilimsizlik çağalarymyň bilimsiz goýuluşy. Haramow diýip bir kim boldugyny köpçülige bilýär, ýöne näme boldugyny, näme bilim adamy, näme üçin ol biziň kitaplarymyň hemmesinde diýenler ady geçýär. Hatta düşürülen hudorsuzun filmlerde de var. Şimdi yine de aýtjakadım. İşte da köp zatlar aýtmaly, onu wagtymy çärkirek da. Şimdi migrasiýanyň işleýişi, polisiýanyň işleýişi
hak hukuklar kesilişi, internetin yokluğu, azatlygyň kesilişi, bu zatlar indi de facto her kim bilýär. Yani gözü bilen gören var, kulağı bilen eşiten var. Halkyň sesi ýüze çykarypdy, başga yerlerde de ýekdik ýüze çykýar. Indi buny tribunal dünýäň ýüzünde tanatmaly da muny. Hakykatdan hem Türkmenistanda borsun, yani Orta Aziýa gelenden bäri biziň ýurdumyzy ýuwaş-ýuwaş ýygnap ýeriň astyndan, suwuň astyndan genosida sezebar edenligini ýuridik tarapdan tubutnama boljak. Elbette bu arada mediada ýankyçylar mediada da käýe dokumentlerde aýdyp geçilýär Türkmenistanda genosit barlar. Bölüklerini aýdylýar. Oğudun depede näme edilýär, doktorlar näme edýär. Hatta yine arada bir wäwejik yaraman Türkiýe çykaryljak bola, buna da ruhsat vermediler. Şolum şunun ýaly ýal bolýanyp däl bölümler boýunça demläňde genosit ýüze çykýar da. Şonu ýuridik taýdan subutnama bolar diýip tribunal hukman geçirilmeli diýip. Düşünjä geldim da. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Umida kardeşimize berýän. Salam kardeşler. Sana bir sorum var. Birinci bolup şunu sorayım, sonra şundan bilen devam edecek. Dünya insan hakları Türkmenistan'da yörelgesi var mı? Dünya insan haklarının yörelgesi yankı teorik mi ya da praktika taraftan mı? Praktika taraftan yok, o teorik taraftan insan hakları deyip o yankı elindeki yankı Berdan kardeşimizin aşıyalı de facto bir konstitüsiya var, onun içinde geçiyor insan hakları deyip. Yani de facto. Şundan 2 tane madde okuyacak en önemli güzel şu. Bütün dünya insan haklarının 6. maddesi. Herkes nerede olursa olsun hukuk kişiliğinin tanınması hakkına haizdir. Berden emediler, her kişi nerede bolsa hem hukuk kanunu, yani kimliği belli bulmalı. Berden pasport meselesi yüze çıktı. Yurt dışında konsulların edip veren cinayetleri. Buna mesela misal alıp Türkiye'de neçen bir sanı Türkmenistan vatandaşı çağlar doğuldu. Şulara kimlik verenleri yok. Şu neçen bir enata çağlarını pul verip tanıdıkları bilen, tanımayan adamlar bilen Türkmenistan'a uğrattılar. Bulan bir ulu bir cinayet. Türkiye'de neçen bir vatandaşımız pasportsuz gezip yürüyen. Bu en ulu bir cinayet. Yine bir sanı maddesi 13. madde. Birincisi, herkes herhangi bir devletin sınırları dahilinde serbestçe dolaşma ve yerleşme hakkına haizdir. Herkes kendi memleket. İkincisi, herkes kendi memleketi ve dahil herhangi bir memleketi terk etmek ve memleketine dönmek hakkına haizdir. Yine berde bolsa emigrasiya işgalleri meselesi. Yurtun içinde hazır birinci pasport verilen yok. Emigrasiya işgalleri tarafından pul alınıyor. Korrupsiya. İkincisi hem yurt dışına çıkma vize problemaları var, meseleleri. Sonra yurt dışından gelen vaktin Türkmenistan'a sonra tutuyorlar. Ayal kızları köpleneceğim. Nerede oldun, kim durmuşa çıktığını yurt dışına da. Berde şu problema yam çıkıyor. Sonra memleketine dönmek ya da memleketten çıkmak diye. Çıkmak probleması hazır ulu bir mesele Türkmenistan'da. Neçen bir adamlar vize onartırıp çıkıp bilenler yok. Vizasını retkele vizasını. Bunlar ulu bir cinayet. Şular insanların karşısına edilen guramaçlıkla cinayetlerde tribunal işi diye hesap ediyor. Tribunal işi bunlar. Ulu bir cinayet.
92-nji ýylda kol çekenmiş, kol çekilenmiş ya da şey diýeli, insan ýa-ni evrensel ýa-da universal insan hakları, bütün dünýä diýeli ýa-da. Gaty dogry, aýallar meselesi, aýallaryň her nemedäki durmuşyň her pudağında kynçylyklar bar Türkmenistanyň içinde. Gynansak da şeýle, ýurduň daşyna girende çykanda da bir aýaly bir näme diýilýär oňa? Bir zat ýalyk, näme edilmesi, görülmesi. Aýallar meselesine gaty dikkat almaly, soň migrasiýa meselesi gaty möhüm. Şu taýda yer berilmeýän ekeni. Şeýle sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Sağ olun. Ine şu ýerde kema attasynda halky maglumat almakdan we bermekden mahrum etmegi diýerdi. Şu hakynda aýdaýyn. Maglumat şu wagt 21-nji asyrda nerden alınýar? Yani medianın üstü bilen ýa-da internetin üstü bilen alınýar. İbram bu kitaphanalaryň bolmagy bilen kitap okap alyp bolýar. Institutlar, universitetler dogry düzgün işläp durmaly. Bizde şu sanan zatlaryň hiç bir ýerde ýok. Ýagny internet, Wi-Fi ulgamy diýerdi ýa-da sanly ara gatnaşyk ulgamy diýip ady bar. Liniýasam bar. Çekilýärem, baram özü, Wi-Fi diýip bir antenasam çykýar ýöne istenlik bir saýtyňa girip bir maglumat almak isleýän wagtyň ýurduň içinde. Men onu barlak gördüm, her zat deňep şol Wi-Fi ýerlerden. Şoňa istenlik bir saýtyňda ýurt daşynda bir zat maglumat öwrenjek bolsaň, bir zatyň bir iň bolmana bir ýeriň agyrsa da ýa-da bir kitap hakynda bir zat bilmek isteseňem ýa kanun hakynda bilmek isteseňem internetde ýazarsyň, çykararsyň maglumaty, näçe görnüşdi maglumat berer, içinden saýlap alarsyň özüň. Türkmenistanda istenlik bir zat ýazan wagtyň hiç ýeri çykarmaýar. Wi-Fi diýip antenasy, ýagny çykyp durýar, belgisem bar. İnternetden bar diýip ýazýarlar ýöne. Ähli maglumatlar kapadyp ýapylan, maglumat almakdan mahrum edilen. Indi bizde nesil yetiştirmek diýilen bir düşünjäni diýünden ýok edipdirler. Ýagny döwlet üçin ýa-da halkyň ösmegi üçin, ýurduň baýamagy üçin biziň nesillere ähtiýajymyz bar. Nesillere biz mätäş diýilen düşünje ýa-da şu söz hiç ýyly agzalmaýar. Türkmenistanyň içinde diňe çağany dogurýarlar. Biram ýydyryp içirýärler. Ýagny nesil yetiştirmek düşünjesi de ýok. Bilim bermek tarapyndan da şeýle ýan kaydanda da aýdyp geçipdim mektepleriň ýagdaýyny. Diňe üst başyna seredýärler, bilim uğrundan hiç ýyly bir iştä çekici, işten alıcı bilimleri bermeýärler, açıcı bilimleri. Bu wagtlaryň hemmesini ýene de şu interneti ýapyp şu wagt 21-nji asyrdaky iň ulanyp bolunýan ferişdeleriň biri bol interneti, mediany ýapyp ýaş nesilleri öwrenip biljek wagtyny geçirýärler. Ýagny häzir bir çaga 6 ýaşyndan ýa-da 4 ýaşyndan 15 ýaşyna çenli şol aralykda näme maglumat alyp bilse alyp bilýär. Şondan soňra soňky öwrenjek zatlaryny şonuň üstüne ýapyp gidýär. Atyp ýöne şu wagtky biziň ýurduň içinde şuňky ýaşap oturan çagalarymyzda şu maglumatlardan mahrum edilýär. Maglumat alyp bilen oklar istegleri boýunça bir zady. Bu da ýörüýte edilýän bir zat, ýagny bir ýurt bolup, ýurt meçhöründe dogry bir owada ýok bolsa ýa-da bir şäheriň içinde ýok bolsa onu kabul edip bolar ýöne bütün bir ýurt meçhöründe ýok bolsa diýmek bu ýörüýte edilýän bir jenaýat diýip hasaplaýar. Sözümü jemledim. Sağ olun. Sözü Söhbet kardeşimize vereyim.
Sağ olun, salam kardeşler. Türkmenistan'da häzirki wagtda dowam etip duran goşuldyryna işinden hökümetin halkyň içinde nähil siyasat alyp barýar. Ony elbetde köpden aýdyryp gelýän zat ýöne buny nähil diýip aýdýarlar. Hakykaty aýdyp gelýärse edip duran jenaýatlar aýdyp gelýärse ýöne bu jenaýatlar edip duran jenaýatlarynyň özleri bir kabul eden oklar, özlerinin jenaýat edip duranlyklaryny ve bunun tersine de halka da bunu kabul ettirmemezlik nemesini oynayalar da rolünü oynayalar. Ne Türkmenistan'da diğeri her wagtda Türk hani adam yaşayan, halk yaşayan, insan yaşayan Türkmenistan'da doğru mu? Yani şu yerde insan yaşasa da adam sıfatlı hayvan yaşayan yerler etip görkezlerdi her wagtda. Nähili yak insanlığa değişli bolan yaşayış düzgünlüğü her bir halk için elinden artdırılarını şu vakt geldi. Görüp oturuyorsunuz. Yaşama mümkünçülüğü yoktuğunu Türkmenistan'ın içindeki her bir halkın özü bilýär. Ýa-ki bunu bir minut bağışlan. Bunu bil kastlayın. Ýa-ni eşir oturlar häzirki wagtda, ýa-ki emel ýagdaýda pätgelçilik döredip oturlar. Indi bu halk näme üçin ýurtdaşyna akyn edýär? 20-nji asyrda ölüm buların halka yetirgen, dine halka derler, bütün dünya yetirgen devlet medyasında, vatan haberleri medyasında devlet goýup görkezýärler ve halk üçün kanunlar ve adamın hak hukukları işleýär diýilen görnüşini berýärler, imajyny berýärler. Ýa-ki halky hakykatdan uzaklaşdyryp yalan maglumaty berýärler. Indi bunun sebebi halk näme üçin ýurtdaşyna akyn edýär häzirki wagtda? Ýurtdaşyna akyn etjek bolsa da onu çekme mümkünçiligi beren oklar. Hak hukuklar elinden alınan, iş yok elbette, iş yok. Yani bular iş badyk görüp götürüyor da halkın özü bilýär işi badyk ýoklugy. Taşyp çykjak bolsalarym elinden hak hukuklar alınan sebebi gork, ýa-ki näme diýelim, emel pätgelçilik döredýärler. Ýa-ki emel pätgelçilik döredýän halky bu zatlary hakykatdy aýtmakdan uzaklaşdyrýarlar, hakykaty ýoýýarlar. Yani yine geçen yan yakınına ayetindeki vatan haberleri medyasındaki beren gep beşiklerini bir neçe sanak adamı suçilimi çekti deyip halka yetirýärler, bütün dünya yetirýärler. Yine oturup ne öz töwerümdäki tanıyan adamlar, töwerümdäki adamlar bunu akli etýär, yani şu zatların cinayet işlerli, cinayet derecesindeki iş etmediklerini halk bilýär, akıl çatýar. Ýöne şu halk näme üçindir? Ýa-ki öz ýüzüni açyp köpçülüge çıkaran ok. Yani aýdar istenlik bir adam, ýa şol tutulan adamlaryň enatalary, ýa dosýalary, ýakyl garyndaşlar näme üçin ýüzlerini açyp halka çıkaran oklar şolaryň cinayet işlerini. Ýa bolmasa narkotik ferişteler dällerini näme üçin aýdan oklar? Demek söz azatlygy alynan, halkyň geline söz azatlygy alynan. Bularym insanlygyň garşysynda edilýän jenaýatlar, her wagt edilip durulan hereketler. Halky bunun üstesine de soğutsuz koyarlar, yani nemenin üstüne bilmediğalık derecede getirýärler da propaganda, herkil propaganda yolları bile. Häzirlikçe şunu aýdaýyn. Sağ olun. Barat kardeşimize söz vereyim. Selamun aleyküm. Hormatly kardeşler. Bu hemmeňiň aýdyňyzdan gurulayan hükmani suratda tribunal sudy hükman bolmaly diýip teklif eden, hem ne üçin teklif edilýär? Bu şu edilýän näde bolupdyr? Halka garşy genesit, halka garşy ölüm, halk bir kanun halka garşy edilýän zulümleri ýok etmek üçin ýani. Onu dünkü vatan haberlerini görkezdiler, hamana var tonlap gireyin. Ya adam öldüren adı tutanıyor adı hatara koyup o yaş olanları görkezdiler. Ne için? Ne dünkü gay milisiye yol yolculuklarının milisiyesini kamera alıp
sosyal medyada paylaştılar oğlanlar. Ana şoňa alyp şoňa öňüne almak üçin etdiler diýip düşünýärmin. Şoňa paylaşsam Olano kadar basýas diýip heme foto alan olanlary basypdylar diýip bir bir habar var. Buna şotka hem de yine de şol näme o taýda çilim suw çilimdir da. Şoň her şonu iklenlik kötü şey diýip beseler halk bir ayaklanacak. Ayaklanır. İdiyor bilmeýärler onu. Tabi başga ýurtlarda. Onam senin o zaman suw çilime çekdiň diýene ol. Üýde diýe, üýünde çekipdir. Çekip tuka görünemi onu. Suru taraptır. Surutuny öz hasary internet sahypasynda goýupdyr. Düşkate otardy. Tüsüle bizi çek otaran mögen suru toýupdyr şoň. Şoň hakmy üýünde bar eken nargile yani suw çilim şoň şin. Şolatdan yine de şoňa hökümetin diýen biýdüň şöplerini kamera almasınlar. Surut almasınlar diýip edilýän zulüm bu. Neşeli düşünýän ama başka düşünýär ýeri ýok da. Düşünüp başka şekilde düşünüp boranok ona. Bu hukman ulhut gerek. Bu meseleki o cirahadan bermeli. Kardeşler ana yankı umida kardeşlerim koyla kaçtı. Ayağıyla niye var ya nimetin. Sen azat erkin olmalı. Türkiye varsa eğer ya Amerika istin ya niye varsa ayağın sen ül ayağın doğunun değil ha. Kim bir ayağlı onu giydirirler ne misin o? Erkin adam olmalı. Sen niye bak doğuşta ne yaşadın adam? Kim istedi şunu varsa durmuşsun. Azat erkin yaşamalı. Erkinliğini almak için, korkmak için ağırnamı sanırık ağırnamı sen özün köyü oru. Men köyü on köyü almandır. Onu orman hangi almandır. Niye var ya ne yapacağım? Halkı genişip, bu genişip başkalar vatandaşlar bunu hukman cezasını çektirmeli. Benim sözüm cemleyen kardeşler. Sağ olun. Sağ ol. Sözü Acemal kardeşimize berýän. Salam ýoldaşlar. Tribunal döretmegiň sebäpleriniň ýene-de biri men pikirimçe hiç bir derde yaramayan gurumaçylykda geçirilen çäreler hem şu tribunal döretmegiň şertleriniň birim-ka diýen manysyz çäreler iň esas jogapkärçilik boldy şu wagt ýurdun içinde. Buna şu wagt däl bu 30 ýyldan bäri şeýle edil konstitusiýanyň ýer çäre bilen çalyşylan ýaly. Yani kanun işlemeye emma çäreler dıyňysyz her gün yerine getirilýär. Çärenin manysynda raşizma hyzmat bar. Iň esasy ziýan berilýän ýerleriniň biri ýaş nesli sowatsyz etmek. Siyasata garşy gelýän diýip gorkusal bolýar çäre bilen okuwçylaryň, talyplaryň forma nomer 1, forma nomer 2 diýen gıradan menzeş geýän köýneklerim çäre üçin, tahyalarym şoň üçin şo zatlar şeýle bir uly mesele de ýurdun içinde başga meseleler galdy, gutardy, hemme zat çözdüler de diňe şo köýnek tahya saç örlen, saç galan ýalda iň uly mesele häzir ýurdun içinde şolar çäre geçirmek we şo çäre geýnip gelmek. Edil dünýädäki ähli meseleni bir köýnek tahya ýa-da örlen saç çözýän ýaly olar üçin. Bar mesele şoň bilen çözülýän ýaly. Hiç gerekmejek mesele dar ýaly ulaldylar. Zerur meselelerim bardyr meýdanaklar. Jemgyýetiň derdini eşitmedik siran ol, bilmedik siran ol, boş görüşleriniň özü tribunal gerekdirýän esas meseleleriň biri diýip düşünýän. Sağ olun sözüm cemledim. Sağ ol. Sözü Leyla kardeşimize berýän. Salam kasıpdaşlar.
Ben hem öznemde şunu aytayım dedim. Bu bizani yurtumuzda kanun kayda bar dep özleriçe karar çıkaradılar, kanun çıkaradılar. Lekin o kanun kaydası gariban halkımız üçün. Özlerini tukumda jene karaganda kanun kayda yok. Adamlarını ezip, korkuzup önüşündettiriп ötürmek üçün. Gözünü korkuzmak üçün kanun bar diýdiler. Lekin bizani yurtumuzda kanun kayda yok. Hakikat yok. Bu çağalarda ne bilim ba, ne bir bilimli mugallimlerimiz ba, ne bir bilimli doktorlarımız ba. Hiç bir nemiz yok yurtumuzda. Kanun kayda bolmagan yerde minisalanuga gerek, minisa polis işgarlarını köpeytiradilar, polis işgarlarını zulüm ötkezmek üçün koyupdylar. Halkını yani bir yere getirmeydi, başını bir yere gemesin, 3 kişi bir yerde toplanmasın, şulara zulüm ötkezesler, şularını korkuzaslar dep anı şu üçün işlet koyupdylar polis işgarlarını. Bizani çağalarımızda ne bir erkinçilik ba, ne bir bilim ba, ne sport nemiz kaldı, sportsmen çağalarımız hem kalmadı. Gözünü korkuzdular, ne Sulayman'ı ne etip şunda urup öldürüp, ezip öldürüp, şundan çağalarımız sporttan hem vazgeçti. Indi sportsmen bağlarımız hem yok. Ana şundan zulüm ötkezip yatır halkımıza. Halkımız yurtunu taşap, çıkıp baş alıp gitmek zorunda kaldı. Üylerinden üylerini satıp vazgeçtiler. Tinç yaşasam boldu başka yurtta, doğuk yaşasam boldu, çağalarımız bir naharlantırıp otursak boldu dep, anı şunday etip, üylerini satıp, yenadan çağalarını başka bir öylere koyup, anı şunday ettirip, halkımız yurtumuzu taşap çıkıp ketip oturttu. Osunan bu yurtumuzni talibanlara ne berdi? Ruhsat berip talibanlarını girgizip oturttu. Bu özü kanununu buzganı değil mi? Kanununu özleri bozup oturttu. Misal üçün yine Yapon nelerini girgizdi, Yapon adamlarını girgizdi, osunan Talibanlardan girgizdi, Afganistan'ın adamlarından girgizdi. Ne sebepten bizani yurtumuz ne emes mi? Nizavisimi degen ne emes mi o? Kapalı yurt emes mi bizani yurtumuz? Bizani yurtumuz adamlarını çıkarıp erip, şunday Talibanlardan girgizip oturupdy. Bu da kanun buzgan emes mi? Özlerini kanun buzganını bilmeydiler. Lekin bizani bir yaş çağalarımız bir ne etip, yanlışlık etip, ya su çilimini çekipdi. Onun üçün onu ullu gep etip, yağı nege veten satan haberlerine koyadılar. Ne üçün şunu koyadılar? Halkını korkuzmak üçün. Zulüm ötkezmek üçün. Anı şu üçün şundattırıp koyadılar. Men anı şunu düşünemen. Bizani halkımız bir gözünü açıp, indi bir hak hukukunu talep etişini öğrenmeli. Bularni zulüm ötkezgenine karamalı emas, korkup oturmalı emas. Şunday dep düşünemen. Bu indi Talibanlara gelsek, damar taşadı bu Türkmenistana. Damar taşaganı bularni. Yavaş yavaş halkımız nerede yürüpde neçik adamlar ba, bilimli adamlar ba mı, bilimsiz adamlar ba mı, şularını görüp alacak bular. Olsun etçekine etediler. Yapollar, olaram şu damar taşap yavaş yavaş şundayin yurtumuzni almakni istedi. Bu yurtumuzu satıp kaçmaka doğru gelip turupdy. Belki man şunu planında yürgendir bu. Men an şunday dep düşünemen. Lekin bize yurtumuzu
özlerimiz almalımız kolumuza. Bularına koluna ber koymalı emasmiz. Kanun kayda badep nerede yok zatlarını çıkaradılar. Leki özleri üçün kayda yok, kanun yok. Halkımızı ezik yatırlar şu vakacalı. Bize öz yurtumuza dönmelimiz, taza Türkmenistanımızı kurmalımız. An şunu düşünemem ben. Şunu bilen cemliyim sözümü. Sağ olun. Aha. Leyla abla, o Japonlar diýende aslında Xitayı göz önünde tutan olmak mümkün. Şeýle diýip pikir etdim ben. Ava şu Kitaylarını nettimden ikisini almaştıraman da bağışlan. Yo ziyanı yok, düşünüklü. Sözü Şöhret kardeşimize berýän. Ildeşler dünýäde COVID-19 kesel ýüze çykanda epidemiýa. Türkmenistanda şonda näme etdiler? Bu genosit Türkmen halkyny ýoklugy üçin şolun bir şoň alamaty. Ýagny Türkmenistanda 3 ýylda ýurty ýapdylar. Diňe daşynda içine o welaýetden bu welaýete geçmek asan kynlaşdyrdylar. Ondan sonra Türkmenistan'da kesel yok dediler. Ve özleri ve Daşyurt'tan gelen delegasyonlar Taliban'ı dedi. Ve halk devletleri, ondan sonra ortağının 5 devletleri ortopar şehirler deme gepleştir geçirdiler. Türkmen halkı için ne gidip bildi, ne de gelip bildi ve taşında hiç şeyler yok. Kömek edilmedi. Ahli madde taraftan, bazı taraftan, hatta Türkistan içinde tabi sebebi aslında kabul değil mengeçte toğun gidip geçti. Şu sebebi iyimlikten başka ahli yerler yapıldı. Oluşma sıralarından tut, enişten tut, teknik encanlar. O yerlerin hepsi şu sebebi yani banklar, kurumları ve Hitler'den iltirilme Vatikan hiç bana öyle doğmadı. Ve Türkmenistan'da kesil yok diyeyim ayetlik geçildi. Şu neçildi. Daşırık dinlemek oldu. 3 ay, en köp yapılan 3 ay olumdan daşına çıkmak için öz için hiçbir yurt yapmadı. Ve şu olurdu da iyi müttemas yerler yapılan yerleri var. Ve onları öyle doldular. Devlet tarafından. Ve kesil yok diyeyim ayetliler. Türkmenistan'da şunun genosidin bir görünüşü, şunun için yürütü terminalda orun almalıdır. Şunu aydınlık geçtim. Sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize berýän. Sağ olun. Yani Türkmenistan'da tribunal çok mani döredilmeli. Onu zimmemizden, ahli kardeşlerimizden dağıdan tasdiklaya sebeplerine diğerlerine benim şu sebebinin esas sebeplerinin biri var da şunu şurada belirleyip geçirmeli. Halkı köpçülüklüğün pasifleştiriyorlar. Pasifleştirmek näme demek? Bilimsizlik oymak mertebesinde teseltmek azına ösen yurtlarda alk görüp sağlık hükmünde şu yurtlardaki halklar mertebesi yukarı şolum kanun esasında mertebesini koruyorlar, hemen olup bildiğinden yukarı çıkarmana çalışıyorlar. Bilim taraftanım emme taraftan bu antanlık adına sebebine için mertebesi bolan adam, ilmi bilimi yetiyor adam güçlü oluyor, teyze doğru ayak uydurup bile teyze atışlar ediyorlar. Hiç eli beyninde bir tersiyeçilik yok. Şu sebeple fikirlenme düşüncesi ya da yankılarına ait geçtiğinde işlemi havar alma başta olarak da näme olup geçip dur, hakikat näme, yalnız näme, şonun sayıgarıp bilmesi üçin köp taraplı yankı nemelere iyi olmalı, häsiyetlere, sıfatlara diýsegem bolýar.
Şol ýokary ösen taşeruatlarda häzir bizim passivleşmegimizin sebäplerini ýa-da netijelerinden bir halkyň häzir ýartynyň uğragy ýurdun başynda şo taýda görüp bilýär. Ýa bizim halkymyz baran ýerinde ikinji ýa-da üçüncü derejedäki adam bolup ýaşaýar, işleýär, gaty kynçylyklara sebäp edilýär. Ondan da sonra öz maşgalalarından ayrıçılıkta geçirýän üçin çağalary görüp bilen ok enatalarını olaryň yetişmeginde hopmany suratda enatanyň oşonda bolmaly, şonu yerli ýerinde edip bilmeýän üçin onuň ziýany nesillere de dowam edip gelip otur. Onam häzir Türkmen halkynyň içinden biri etmeýärde daşardan raşizm diýer, Ors milletiniň täsiri bilen edilip otur. Onam şol Ors milletine özü gelip etmeýärde şol ýene-de Türkmen halkynyň içindäki bir topar adamlar bolanýarlar. Köpüsi meýletin, köpüsi bilmän edýär, bilip edýär, ol möhüm däl. Netijede şol edilýär. Köpçüliklerin halk passivleştirilýär. Häzirlikçe şu aýtjak şoň üçin bunyň hökman soragy bolmaly, tribunal hökman bolmaly şoň üçin. Sağ olun. Sağ olun. Sözü ýeňiş kardeşimize berýän. Sağ olun. Kardeşler, men şu maddalaryň içinde ýene bir maddany teklif etmekçi. Bilkaslaýyn watan söýgüsini halkyň aňyndan ýok etmek, ýani watana bolan söýgüni ýok etmek. Şu maddany teklif edýän, çünki indi bundan biraz açyklyga getirip bereýin. Ine ýan köp kardeşlerimiz aýtdy, adamlar viza alyp ýurtdaşlamy, viza alyp ýurtdaşyna çykmak isleýärler ýöne çykyp bilen oklar şikayatlary näme? Viza bermeýänlikleri üçin öz ýurdundan, öz öýünden, öz ýurdundan özüni çykarmaýanlyklary üçin şikayatçy bolýarlar. Ýani düşünüp bolunmajak bir erwet bir zat da, elhenç bir zat ýani. Men öz ýurdumdan çykarmaýanlyklary üçin, maňa başga ýurda gitmegime ruhsat bermeýänlikleri üçin ýa bu da watan söýgüsini bilkaslaýyn ýok edilmekli. Häzir haýsy kişiden diňleseňem ýurdum diýer, watanım diýer. Ýöne hakykatynda, hakyky ýagdaýdaky watan söýgüsü däl bu. Ine bunam geçenki gerekki saparaga bilen sonra ýurtdaşymyzyň bir çykyşy bardy. Şo çykyşynda saparaganyň aýdan bir nemesi bardy. Topragyň bolmasa sen o ýurdun, ýani bir halkyň elinde topragy bolmasa o seniň watanyň däldir. Ýani watanyň bolmagy üçin seniň elinde topragyň bolmagy gerek. Ýani hökümet kardeşimiz hem aýdyp geçdi, mertebesini ýekgalar adamyň. Mertebäň goramaklygyň üçin hem seniň topragyň bolmasy gerek. Çünki topragyň goraýan, seniň topragyň bar bolsa, sen öz mertebäňem gorap bilýän, watanyňam söýüp bilýän, hem de ýurtdaşyna gidip bilmeýän. Ýani insanlaryň bir nemesi bardyr, gidijek çağajyklar alyp görelim. Gidijek çağajyklar kim gowja ýüz berse ýa-da bir süýjüjük berse ýa gülüpçük çağırsa, şo çağa şoň ýanyna gidesi gelýändir. Bu insanlygyň temel häsiýetidir. Türkmenistandaky ýurtdaşlarymyz näme üçin ýurtdan çykmak isleýärler? Çünki ýurtda baskı barlygy görünüp dur. Ähli öňkü toprak yer ellerinden topragyny ellerinden topragy alınıp olar kärendeçi etdiler bütün halky. Şonuň üçin hemme kişiniň daşyna çykmak isleýär. Ýani şo gidijek çağanyň biri ýüz berýän üçin şoň ýanyna barmak isleýişi ýaly biziň hem ýurtdaşlarymyz haýsy ýurda gidip 3-nji derejeli adam bolmana kaýl ýöne şo ýurtdan çykmak isleýärler. Bu da ýanky aýdyşym ýaly şo madda gawat delýär. Ýani bilkaslaýyn halkyň düşünjesinden watan söýgüsini ýok etmeklikleri bolýar. Şo
şunu aýdaýyn diýdim, hemem kabul etseňiz. Teklimi. Nawa. Belli etdik. O başka söz almak isteyen var mı? Sapara söz verelim. Sağ ol Kemine. Benim bir kağıt neme aydayın. Dinledim. İyileşler sağ olun. Kardeşler sağ olun. Düşüncelerimize hormat koyan, doğru kökçü yönü Müslümanlar. Cemre Vayt'tan kanun işlen ok. Mantıkta geliyor da hem mesela. Yönü kanun işlen ok diyden kanun bariyalak hata veriliyor da. Türkmenistan'da kanun halkın karşısını işleyen. Böyle dilinde seyredseniz hem de görünüyendir. Kanunu korumalı, kanunu berca etmeli, gözevçülük etmeli kuruluşlar vardır. Adalet demesinden tut, prokuroruna, milisiyetine, kagabasına, o beyleki devlet demelerine çeldi. Şu zatlar hem beceti 100%, belki de 1000%'tir. Dine halkın karşısını işleyendir. O halkın tarafına işlep bilmeye, onun sebebi var. Onun birinci sebebi yani hukuk deyden daha karşılığı olmalı. Dine karşılığı hukuku işlep bilendir. Hukuk karşılığı değer olsa çok hukuk halkın karşısını işleyendir. Biz yine köprünç bunu yanlışlık görüyoruz. Şular kanunu bozuyorlar. Tayda bozuktur, o tayda bozuktur, başka yerde bozuktur deyip tanap geçerler de. Bu tanarlarına Adem'in düşüncesinde kanun bari alak yönü biraz yanlış. Böyleden yerler var, yeni alak. Algını veriyor da yönü Türkmenistan'da kanun düğünden, bu düğünden işlep bilmeye, yönü işleben bilemen ok. Dine halkın karşısında ediliyordur. Şu aydırında atları vardır. Şunun hem meclisi kanun koruyucu organlar tarafından kurumoçuluklu halkın karşısında edilen atlardır. Böyle kurumoçulukludur. O kanun yani için karşılığı değerliğinin sebebi devlet kuruluşunda kurulmadık bir zat var. Yani devlet kuruluşunda yani kanun çıkarıcı, getirici, tüy hakimlikleri karşı birbirine karşı olmalıdır. Yani şol karşı dev olsa şu devletin konstitüsyon kuruluşu yoktur. Onu bağ deyip, yanlıştılar deyip demetmedilerdir. Deyip köyle devleti kurmalıdır. Kurulmadık devletten siz bir zat pantama olsanız, tamah etseniz, ya çok yanlışını örköstüğünüz, o devlet var ya demeye geçen. Şunu senin bulun propagandadan, o örkötmenemelerin yine devletin bağırdığını, şu imajı verme için ediliyorlar da. Yani kardeşlerimiz ağdak geçtiler de. Yani Tuğçil'in kalyan çekenleri, televizyonda örköt baskı etişlerini. Şimdi ben burada daydım. Ben kopmayadım. İklim. O şolar teşekkürünü analize versinler. Şolar triyek çekmeyen orada ben hiç tat bilmedim. O triyek çekmek, triyek tatın almak, tatmak, bulunmak kanunda vardır. Kadagandır. Ama kalyan, su çilibi, dünyanın hiçbir yerine kadagan yeri yoktur. Kadaganın değerlidir. Kanunda da yoktur, Türkmenistan'ın kanununda da yok. Şimdi deneştirip görün. O çekiyen, ediyen, o cinayetçiler
Cinayet zat ediyen adam. Cinayet değer ediyen zatları ediyen adamların cinayetçi oluyor. Biz şu zatları elimde bak doğru baka vermeli. Düğünü sebeplerini görmeli. Başarmalılar. Şunu bizim Türkmen demeniz cemiyetimiz. Yani bir ünlü nokta. Yani şu kanun koruyucu organlar yığaydıyanlarlar. Kanun yok yerine buraya roman orunun olması mümkün değil. Çok mümkün değerliğinin ilki bilmeli adamlar. Şu kanunu koruyan irtibata giren adamlar olmalı. Şu kanun işlep bilmeyeceğini. Yani kararsız olmasa kanun işlep bilen yok. Dünyanın hem yerinde de şeyledir. Kitaplarına da kanunu öğrenendir, okuyandır, bilendir. Şol denen az bu kostur. Harplığıdır. İlki devletine başlayan da. Türkmenistan'da kararsızlık var mı? Yok. Bir kanun düğünün yok. Bunu da yani mesela bir şeyle düşünülmelidir. Bu halka bütün şeyle bilmelidir. Onun için yani şu var. Floryalak hemen deme diye. Çekişiyet, kralşiyet. Yani kurulmadık bir devleti. Şunun kurulmadığını ilk plak halkın düşüncesi yetmeli. Onun için kurucu meclisin yönetilişinin fevri oldu. Fevri. Türkmen devleti kurulmadık. Teritoriyası var. Onu Birleşen Milletler olması şehri, granitini belli edilen içinde devlet kuruluşu yoktur. Onu bir dinlenme verir. Ne kurucu bir ihtiyaç var demedi yerlerde köp devleti kurma için. Kurucu mesleği devleti ferdini kurma. Bunu kurumçuluklu cinayetçi topar, kurdur bocak olup her türlü oyunlar ediyenler. Şu zatları halka düşünürüyalak ve elde getirmesi gerektir. Ben şuları ayda inliydim. Temini. Sağ olun. Sapara. O kanun halkın karşısına işleyer deydiniz. O sözü Oğul Nur Çağrı'ya veren. Oğul Nur kardeşimize. İnternete koşa diyalı. Bir 2 minut may vereli. Yani tazeden geldi şu an. O sözü Oğul Nur kardeşimize verdim. Selam arkadaşlar, selam kardeşler. Yani şu korkuyu döretmek var da ilk geçtiğimizde halkın içine bütün Türkmenistan'ın içine korku döretmek emeli yağdaydı. Benim şunun üstüne yetirecek zatlarım var. Yani mesela adamlarda yürütülüp ediliptir de adamlarda korku döretmek. Yani faydalı misal için yönlü köyde halkın oturan ilatın öyünü telefon gelse, can gelse çağaları trupkan alıp ece yakak sana bir polisten can ediyorlar ya prokuraturadan can ediyorlar deyse adamlar korku bilen trupkan alıyorlar. Ne olaydı kadip? Yani yönü köy olam değil. Polisten can gelse de yani hakimlikten can gelse de korku bilen alıyorlar. Ne olaydı kadip? Advokaturadan can gelsin, islenlik yerden can gelenler en berkisi mektep direktöründen can gelse de ene atalar korku bilen alıyorlar da trupkan ne olaydı ka deyip bir elbet iş olaydım ka sebebi bulurum dinle şol negatif haberler bilen gece 24 saatin devamında alyan haberlerinin bari negatif olan için trupkada arkayından guruluş bilen oklar. Dine arkayın guruluş bilen adam, yani yukarıdan can ediyen,
prokuratura bolsun, polisden bolsun, ana olar özüni arkaýyn alyp barýarlar sebäbi garşydaşynyň gorkýanlygyny bilýär. Ýerde üst-üstüne o gorku öğretmek üçin bir kagazy bir zat aýtmagy mümkin. Ýani meniň şu taýda diýjek zadım ýürüteleşdirilip edilen zatlaryny gurnalan planlaýyn edilen zatlar halkyň üstünden agalyk sürmek, halky gorkasyny saklamak, islenek zatda halk titrap durar ýaly edilipdir. Öden bir näçe ýyllaryň dowamynda. Iň bärkisi şu ýan düşmeli telefon jaň gelenede adamlar arkaýyn gürleşip bilen oklar. Garasy bolýarlar, ýani bir polis bilen ýa bir prokuraturadan birle gürleşýänçäler. Bu zatlarym hakykat. Şeýle globalny ýani ýürüt edilen halkyň gözüni gorkutmak üçin gurnalan ene şu bir proýekt. Ne şunu üstüne ýetireýin diýdim watandaşlar. Dedim bitirdim. Aha. Sağ olun. Sözü Halmurat kardeşimize berýän. Sağ olun, söz bereniz için eşdilýän dedim. Nawa. Hormatly kardeşler, indi biz şuun kurun, indi üçüncü gezek şol tribunal barada özara maslahat edip oturýarsyk. Öz pikirlerimizi aýdýar, öz garaýşymyzy, görüşimizi, bilişimizi, gelecekde näme bolmaly, nähili şertde geçirmeli bu tribunaly. Şu aýdylan pikirlerin hemmejigem dogry. Kardeşler, siz görüp oturýarsyňyz, Türkmenistan 4 günjüne näme bolup duran. Indi şol 32 ýylda bolup geçen ähli şol özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýetkar toparyň eden jenaýetleriniň hemmejiginiň üstü açılıp barýardy günweçdegiçe. Näme edipdir, hasan edipdir ýa-da kim edipdir. Indi şolary kanun esasyna cezalandyrmak barada onu bütün dünýä jemgyýetiniň öňüne cezalandyrmak diýip düşünýän sebäp tribunal bolany bütün dünýä jemgyýetine aýan edilmeli. Stalin'in döwrüne ýaly 3 tane adam ýygnanyp suwd edip adama tuwa bermekde. Hemme eden jenaýetini ýeke iyiligi derli suwd edip soňra da şoň esasyna ceza çäğdirip bermek. Indi näme bar şuun kun? Indi geçen tarihte akylaryny aýtyp geçdiňiz. Şuun kuny näme bar? Meselem şuun Ukraina döwleti, Ukraina halky, Ukraina hökümeti Orsiýady, onuň ýol başçysy bilen bilelikde, ýani Gaga suwdyna ýa-da halkara tribunalyna bermekçi. Indi olum alyp barýan ýani işleri boýunça şu jenaýet işleri edilen jenaýetler barada alyp barýan işleri boýunça ýan olum aýdyşyna görä 500 000-den gowrak adam Orsiýetde şu edilen jenaýet barada ýa Ukraina halkynyň garşysyna edilen jenaýetler barada suç jogapkärçiliğine çekilmeli. Olum halkara suwdynyň jogapkärçiligi. Ne men seredip görýän Orsiýetde 140 million ýylat ýaşaýan. Şolardan ýani şu aýdyşy ýarym million adam jenaýetkar bolsa, harbylar bar, onuň üçin ýokary döwlet işgärleri bar, hökümetiň işgärleri, Orsiýetyň dumasy tutuşlugyny, hökümeti tutuşlugyny, harby komandowaniýasy tutuşlugyny Tehir noktasany vilayetin hakimleri, olan orunmasarları, beylekler we yeneler, propagandistler hemmejigini alanda ine olar şu yarım milyon adam diýip hasap edýär. Sebäp Ukraina 14-nji ýylyň bäri, ýagny 2014-nji ýylyň bäri Miratvoris diýip şolaryň bir sayt sahypasy bar internetde. Şu taýda kimin näme jenaýet edenligini, kimin nähili kanun bozarlygyny barada hemme maglumatlar bar. Haýsy adamlar hasan edipdir, näme edipdir. Bizde indi garşylykly näme bar? Bizde biziň iki gullugymyz bar. Ol bir tep işleriň üstüne açdy. Haýsy adamlar, haýsy jenaýety ýa-ni şärik ýa günäkär ýa näme edipdir? 32 ýylyň dowamynda kelebiň ujuny bir tarapdan çöşläp başlady. Biziňki ente gutornukly däl. Bizde näçe müň adam ýani tribunala ceza çäresine ýa suwdyna çekilmeli.
ol bizden tek anyk däl. Olam anyk aýdyban boljaklar, sebäp biz haçan ýurdun içine baramyzda şuun kun görünmän ýatan ýa giýlenip oturan bir topar jenaýat işleriniň üstüne açyljak. Şonuň üçin biz häzir şul işler artyp barýar. Yerli yerden ýurdun içinden bize kömek edip oturarlar var ýurdun daşyndan. Biz ýani saparaga dogry belläp geçdi-de. Şol bizim ýagny gorucu meclisiň borçlary etmeli işleri bardy. Bizden başga şol işleri etjek adam ýok. Biz şu ähli işi ýolu oýucu ýa gorucu goruma bolup dur. Täp ýurdun içinde işläp duran konstitusiýa ýok. Ýurdun içinde kanun boýunça işläp oturan parlament ýok. Ýurdun içinde halkyň saýlan ýa deputatlarym ýok. Halkyň saýlan prezidentim ýok. Halkyň ynanaryýaly tut hakimligim ýok. Bir ýa azat erkin metbugat diýene düýbünden hem ýok. İslenlik metbugatyň, islenlik pudugyny, islenlik neşeriýatyny işläp otururlyk hemmejik başlan bolup men şu diýene mirgede gaýtmaly jurnalistler. Täp bular hemmesi hökümete ýa hökümet eýle basyp alanlara hyzmat edýän topar. Şol sanyny bilen ýanky propaganda bölümleri ýa internetde çykyş edýärlerim, TikTok'da aklarım hemmesi şu hökümete hyzmatkar toparlar ýa-da şahsiýetler bolupdyr. Indi şular barada bizim bilýärlerimiz zatlaryny iki toplap ýazyp otur, arxiwini geçirip otur, basym wagtyny Türkmenistan prokuraturasy döredilen bunu berdi. Bizim tasdiklanan adamlarymız ýa-da aýdaly guramamyz öz işine başlar, ondan olary sülçüler tarapyndan ýerlen bizim öz tribunalymyza ýetirir. Men diýjek bolýan zaty başdan wagtyňyzy alýan bolup biraz uzak bolmagy mümkin. Taparagy ýa aýdyp geçdi. Bizde kanunçylyk ýok. Kanuny seredýän, kanuny serenjam berýän, kanuny ugur alýan bir gurama da ýok, bir adamam ýok ýurdun içinde. Daşynda da ýok. Şoň üçin şu wezipe hormatly borç, agyr iş diýil, näme diýil, hormatly meclis agzalary hemmemizin bizim boýnumyza düşüpdir. Şu işlerin hötdesinden biz gelip bilsek gelýär, gelip bilmesek hem ondan şol jenaýatkar topar öz etjegini edip dowam etdirir. Men gaýtarap oturmaýyn o jenaýatlar ola iýde üzülmesin. Ýöne diýjek bolýan zadym. Indi üç gözek şu meselenin üstünde durup geçtik. Durly tarapdan çemeleştik, seretdik, gördük. Her meclis agzasy öz pikirini aýtdy, halkym dinläp oturup, olaryň öz goşşagyny diýjegini aýtjagyny ýanky öz pikirlerini yazdılar, aýtdylar, goýdular. Indi men pikir edýän eger şu meclisde bolmasa-da indiki meclisde gotornukly karar kabul edip ses beriliş geçirsek, onu işimizi aňyrlygyna alyp getmeli diňe bizim akly işimiz baglanşyklar, tribunaldan dünýä gün saýynlar, sagat saýyn ýetgäp dur dünýädäki wakalar biz ýetişi bilen zapşylatylan ýerden. Şoň üçin biz ýanky kararlarymyzdan degişli wagtda kabul etsek, on gowna jaý bolar diýip pikir edýän. Sag bolun dinleýän üçin. Sağ ol. Sözü Saparaga berýän. Yok, kemine men elimi düşürmeyendim. Bolýa. Bolýa, onda kardeşler, bugünlükçe täze Türkmenistanda tribunaly döretmek boýunça geçirýän ýygnaşymyzyň 3-nji oturuluşyny tamamladyk. Indiki oturuluşda görüşýänçek.